28-nji jelese Sirat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Düýnüňin Mufti Taki Hafizahullanyň bir metlebini okydym. Ki şonda çyndan bir ulakan bir ders bar. Mufti Taki Hafizahulla Hanefi mezhebiň jahani bir ulakan muftileriniň biri. Bu bize de ulakan bir iftihar ki biziň ussatlarymyz şoň şägirtleri. Älem dünýede-de öz nowunda bir etibarly adam. Jetdede Arabystanda Mejmei Fikhiye Jahani bolýar. Älem jahan ulamalary şo tak üýşüp belli-belli zatlara fetwa berýärler. Jedid mesailleri bolýar. Şoňa fetwa berýärler. Onsoň şo taýda-da şo naýyp reisi, ýagny ikilenji adamsy. On bu Hudaý Tagalaň bendeleriniň şi Pakistanda ulakan hüjreleri bar. Şaýat diýmeklik bolsun ki bar ahim şaýat 5000 däne mollasy bolsun diýen. 5000 däne şaýat mollasy bolsun. Osam şu ýakynlykda ýa düýnüňim şondan bir metlep okydym. O bir molladan soradym men diýe-de, ki sen ylym okyp ýärsiň, mollaçylyk okyp ýärsiň, ahun boljak sen indi. Sen şundan maksadyň näme diýdim diýe-de. Onda o meň maksadym diniň hytmaty diýdi. Ki men gitjek millete soram namaz öwretjek, dehret öwretjek, arada öwretjek, şerigat öwretjek, sünnet öwretjek, bedgat tanıtjak. Muhti Takyýawidahulla diýýär, şi şeýtanyň ulakan bir allagy şo diýipdir da. Ki men ylym okaýyn, men jelese diniýe şerek edeýin, men gürrüň bereýin, men jelese goýaýyn, Näme üçin? Diniň hyzmaty ki millet hidaýat bolsun. Halinki her kim ylym okaýar, gürrüň berýär, sadaka berýär, haja gitýär, araza tutýar, namaz okaýar. Kimden çirim? Özünden çirim de, şeýdämi? Her kim özünden çirim etmeli şu zatlary. O ikilenji merhele ki sen namaz okyp duranyňy görüp başga bir adam namaza gelse, sen araza tutanyňy görüp başga bir adam araza gelse, Seň günäden gaçýanyňy görüp başga bir adamda tagwa gelse, seň ylym okaýanyňy görüp-de başga bir adamda bara hem ylmy gelse, seň berýän gürrüňiňden peýdalanyp-da başga adam peýdalansa, o dige gapdaldaky ýoldan barýarkaň bir gapdaldan bir Hudaý Tagala saňa berýän fazly-ihsanlary her kim etýär, hakykatyny özünden çirim etmeli. Halkyň hidaýaty kimiň elinde? Allah Tagalaň elinde. Hidaýaty Hudaý Tagala pygamberimiziň elinde goýmapdyr. Waý bu halky biziň elimize düşdi bilýäňmi? Leýse leke minel emri şeý'un. Eý Muhammed Mustafa saňa hidaýatdan entejik zat da seň elinde däl diýipdir. Seň işiň näme tebliğ? Seň wezipäň şo. Ondan şu taýdan ylym okymaly bolsun. Haýsy bir etýän işimizde biz özümizi şoňa muhtaç bilip etmeli. Meň wezipäm şi, meň işim şi. Ýa meň işim şi. Käwagtda bir sorag bar-da, felsefi sorag şo. Hamana aga, ne namaz okamaly? Ne arada tutmaly? Ne zekat bermeli? Ne diniň gürrüň bermeli? He, näme diýip? Şu näme diýip näme? On jogaby şu diýýär-de. Molana Şahulili Zehebi rahmetullahi aleyh Hujjatullah al-Balaga mukaddemesinde galiben şu kitaplaryň daýyk bilýän mukaddemesinde mi metninde de ýazymy şönak. Şonda diýýär, soraň jogaby şu diýýär-de. Sen şu wagt sorasaň diýýär, ýolbars näme diýip et iýmeli? Ne ot iýmeli? Ýolbars et iýmese ot ýolbarslygyna galmaýar-da. Ýolbarsyň öňüne baryp bar hem ýaşylja bar hem saman e, ot dökseň. Ýolbarslygyna galmaýar. Sygyr ne ot iýmeli? Et iýmeli. Sygyr hem bar hem gyzylja gyzylja bar et goýda. Sygyr sygyrlygyna galmaýar. Ýolbars ýolbarslygyna galmaýar. Eşek eşekligine galmaýar. Goýun da goýunlygyna galmaýar. Meger ol bir zat eke şoňa düzgün edipdirler, şony etmese bilýäň. Näme üçin namaz okymaly? Namaz okymasaň musulmançylyk galmaýar. Näme? Şuny bilýän aýdýan. Ne arada tutmaly? Ynsanyýet galmaýar. Ne Kur'an ol ýaşamaly? Küllen lillahiýet galmaýar. Hudaýlyklyk adam musulmançylyk tapylmaýar ýani. Otam şu taýdan etjek bolýanym. Hemmejigimiziň gulagymyza bir asyp ABC guş etmeli zadymyz şu ki biz her bir iş etýäs, hakyky özümizden çirim etýäs. Teoregimizden başga adamlar peýdalanar, ol bir aýratyn bir gürrüň. Men ama nirden niräk gelipdir? Hawa, şu kimden çirim? Haýgy özünden çirim. Musulman doganlaryň başa peýdalanýar, ol aýra bir gürrüň ýani. Bu gijede jelesämiz şol Pygamber Hudaýtalamyň azaby gabyrdan beren gürrüňleri bar. Awwala menzili min menazil ahira. O dünýede biz dünýä geçjek, o dünýä biz äkitjekle, islesek islemesek. Kän menziller bar. Merheleler bar. Porum-porum durgy ýagdaýlar bar. Şu dünýeden geçdiň niräk barýarsyň? Gabra barýarsyň. Şondan pygamberimiz gürrüň beripdir. Ondan gürrüň bermek diýen şeýle rowaýatda gelýär. Hazreti Ibn Umar radıyallahu anhuma, Hazreti Abdullah radıyallahu anhu, Hazreti Umaryň ogly Ateytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem aşire aşretin diýipdir. 10 bolup Peygamber sallallahu aleyhi ýanyna bardyk diýe. 10 bolup bardyk diýe. Fekame reculun minel ensar. Ähli Medinäň adamlaryndan biri turup, Ýa Nebiýallah, men ekyesun nas we ahzamun nas diýipdir. Adamlaryň akyllysy kim diýipdir. Iň akylly adam kim? Hewre muhtat, zerer çekjek ýerden, peýda görjekden kim şo diýip aýdanda, Pygamberimiz näme diýýär? Aktaruhum zikran lil maut diýýär. Köpden köp ölümi ýatlaýan diýipdir. Şol akylly adam. Adamlaryň akyllysy şol. Ve ekserum isti'daden lil maut. Ölümi de teýýarlyk görýär gable nuzulul maut diýipdir. Ölüm gelmäkä diýipdir. Ulaikumul akyas şolar çyndan akylly adamlar zehebu bi şerefid dunýa we kerametil ahire hem dünýäň hoşluklary şolara bar, hem ahyretiň hoşluklary şolara bar diýipdir. Onuň üçin ölümi ýatlamaklyk ulakan bir döwlet bize. Ki çyndan biz bar ahim, alyp gitjekler. Bak hoşbagt kim diýerler, akylly adam kim? Bilmeýän mühendis bolsun. Maşyny bolsun, motory bolsun, muvaffak adam da. Falan adam bolsun, beter ökde adam. Eme Kur'an näme diýýär? Pygamber näme diýýär? Femen zuhsiha anin nar we udkhilal jennete faqad faz. Dünýe näme munda? Ha, akylly adam şu diýýär Hudaý Taala. Nejat şunda diýipdir. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Femen zuhziha anin nar. Her kim cehennemiň odundan saklansa, gabyr azapdan saklansa, we udkhilal jenne jennetiň içine salynsa, faqad faz. Hoşbagt adam şo diýýär da. Akylly adam şol, düşümli adam, hoşbagt adam şo diýipdir. Bu dünýe näme onda ýa Rabbi Allah? Motor bar, maşyn bar, öý bar, ýer bar, ýurt bar, wila bar, he. Aňyrsy bäri tökendiklerden buňa näme? Wa mal hayatud dunya däl zindigi dünýä illa mata'ul gurur. Ýani metaý ferip diýdi. Meňki, meň öýüm, meň maşynym, meň ýurdum, hemmesi bärden meňki zat. Men puluň adyna pahyr dakdym bilýäň. Puluň adyna, ýa birine 500 soň ýanda pahyr 500 pahyr bardym diýende men oňa. Ha, 200 pahyr bardym. Pahyr şo gapy gapayla kesip ýer gapy bilýäň. Pahyrlar hem gapy gapayla kesip ýerler. Pul da şeýle. Gapy gapayla kesip ýer bir ýerde duranak. Bir gün oň gapysynda, bir gün muň jübüsinde şol aýlanyp kesip ýer şo. Bir gün kendine, bir gün azalýar. Pes onda hakyky nejat näme? Şol gabra teýýarlyk tapmaklyk. Ebu Said radıyallahu anh rivayet etti. Dakhala Resulullah aleyhisselam musallahu fera nasan kennehum yakteşirun. Peygamber Hudaýdan bir gün mescidine gelipdir otam. Sahabeler oturan, gülüp gülüşip oturanlar Om dişler zatlary görünýär diýär. Olaňa bir zat diýär, olaňa bir zat diýär. Teleke gürrüň eden akla, ýöne gülüşip otyrlar diýär. Onam şonda aýdypdyr, "Ama innekum law aktartum zikra hadamel lizzat." Siziň bolup duran ýagdaýyňyz diýipdir hawa. Siziň bolup duran ýagdaýyňyz, eger siz köpden köp ýatlasaňyz, hadamel lizzat, dünýäň lezzetlerinden kesýän zady, la şagalakum amma ara. Bu duran ýagdaýyňyzda siz durmarsyňyz diýipdir. O näme? El maut diýipdir. Ölümi köpden köp ýatlasaňyz, siziň bu ýagdaýyňyz bolmar diýipdir. Fe'ksiru min zikri hadimil lizzat el-mewt ölümi köpden köp ýatlaň diýýär. Köpden köp ýatlaň diýýär. Şonuň üçin hesap et sen hamana şu gije birine kagyz gelse sen erti edam boljak. Şol adam ýerden, içerden, ýatardan, turardan nämeden keýp alar şo? He, awwal bir gürrüň barmyşdyk, höküm geldi aga. Erti sen öljek. Erti sen dara asjakla. Erti sen öldürjekle. Şol adama dünýäniň hoşlugyndan näme berseň, näme näme etseň şol lezzetini bilermi? Bilmez. Eme şu ölüm biziň başymyza geljek, indi haçan belli de, şaýat şu gije bolsun, ertire-de goýmasynlar. Men jawan oglan, men palan, bizde gürrüň ýok-da, şeýle dälmi? Ho bir başyndan barýarlar. Haçan gitjegimiz belli däl ýani. Fe innehu lem yati alel kabri ýewm Peygamber sallallahu aleyhi her gün gabyr kepleýär diýýär da. Gabyrda fehm bar, ýerde fehm bar. Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha şu kyýamat günü bar, şu ýer keplejek diýýär. Ýer keplejek diýýär. Ýewme teşhedü aleyhim elsinetuhum dil keplejek. Ve eydihim eller keplejek. Şu el var ya el, el keplejek. Ve erculuhum ayaklar keplejek. Näme? Bima kanu yaksibun. Şu eden işlerini şularyň hemmesi keplejek diýýär. Onam şonda ertir kyýamat güni adamzat şu öz äza jabaryndan algylly boljak diýýär. Sen näme diýip sen biziň aleýhimize şahadatçylyk berýärsiň? Näme sen beý diýýärsiň? Näme şeý diýýärsiň? Galu aýtjaklar, Entekanallahu-allazi enteka kulle şeý. Şu Allah ki her bir zat kepletýär. Şol Allah ki bir kepledigi biz de şo kepledip dur diýip aýtýar diýdi. Dil kepleýän hakda Allahnyň emri bar. Dil bar dil. Dil sygyrda da bar. Hemme zadyň dili bar. Lallarda-da dil bar. Lallaň ulakarakda dili bar, keplemeýär ýöne. Allatalaň aňdy emri bar ýöne. O türkmenler ýalandan bir dessan berjek durlar. Hem gaşça kepbejek, el şaýatçylyk berjek, hawa etdim, aýak etdim, ha, gulak etdim, gaş men göremek diýip aýtjak diýip aýtýar diýýär-de. Türkmeniň dessanyny eşitdiňmi? Eşitdiň-a heniz? Sen eşitdiňmi? Türkmeniň ady dessanlary bar özlerini bilýäň. Dogry, Kurana ters, şerigata ters. Ha, bärden bir dessan bejerýärler. O millet oňa şoňa aldanýar. Gaş kepbejek, gaş hamana falan etjek diýe. Ýalan gürrüň hemmet. Ha. Otam şo gabyr her gün kepbejek diýe. Gabyr kepbejek diýe. Aýtjak diýe, ene beýtul wahda, ene beýtul gurbe men ýekelik gurbat jaý men. Men ýekelik jaý, ene beýtut turap men gumuň öýi, ene beýtut dud men gurçugyň öýi diýip aýtýar diýe. Keşe jesedi kesen şu jeset gül ýaljak. Eger biz şehitçilik dereje bize berilmese, biz gabra girdik dige aňyna üç günden sonra çelem çäş bolýar biziň jesedimiz. Portyp dargajak, ruh boljak alem barzahda, o tada näme nygmat bolsa bu tada boljak yani. Meger şehitler bar bilýäňmi? Şehitleň jesedi Allah tebarek we taala şony ýere iýmeklige haram edipdir diýýär. Barha-da görnen zatdyr. Feza Mejazide internetden gördüňizmi? Falan kary ölüpdir, falany falany ölüpdir bilýäň. Bir de bar hem sala tebliğe gidemizde şo sip suran diýýär da. Zahidan tarapdan aňyrda bir Zahidandan kän daş o. Sarawandan da bir 35 kilometr arasy bar. Sip suran şo teşkil bolup gelip ýa şonda bir ýaşuly adam men gördüm şo zada. Bir teşkil boldy. Otam şo beýjek beýjekler bar şo zada. Otam şular görýän o sahabalaň gabry şu diýdi. Sahabalaň gabry diýdi. Otam men bir tarap diýdi küleňim bilen diýdi. Bilmeýän ýaş wagty bir vurdum diýe. Vuragan tirikdim diýe birden kelle çykyp giderdi diýe. Gözi şeýle tirlenip dur diýe. Bir gorkdum diýe alyp diýe öňküsi ýaly jaýlap goýdum diýe. Öňküsi ýaljak diýe. Ha, öňküsi ýaljak diýe. Ýa ol arada Mekgäň özünden bir gürrüň boldy. Gaty ýagyn ýagýar Mekge. Şohadaý jeňgi Ohudyň jesetleri ýüze çykypdyr. Şeýle şundan film alýarlar diýe, ekle alýar diýe, hiç zat düşmäpdir diýe. Hawa. Şeýit şeýdip ýatyr diýe, şu elini aýyrdyň, ganyňa çogup çykýar, ýöne sen goýmaz jaýyna diýe. Allah Taalanyň emri hatda şo şu Talybanyňkyda da bolgulla şo. Talybanyň da jeňinde bar. Şol Hatda türkmenleň biriniň men dessanyny eşitdim-de, türkmen şehit bolanlaryň biri şol jihada gidende, Amerikanyň jihadynda zadynda şu ölmäkä aýdypdyr, men ölenden soňram 6 aýdan soňra men gabryň bir görüň diýipdir diýýär-de. Meň alyp barýanym hak bolsa meň jesedim boljak iş bolmar diýipdir diýýär. 6 aýdan soňram şuň jesedini açýar, gabryny açýarlar. Eý, indi öňküsi ýaljak diýdi. Awudallasa awudallanypdyr. Üýtgän ýeri ýok diýýär, bilýäňmi? Ýogsam jeset gabra girdimi, hotpakat näme etýär? Çelemçäş bolup bolýar. Ondan Pygamberimiz diýýär, "Fe iza dufinel abdul mu'min" Imanly adam, imanly gidipdir dany. Şol gömülende gala lehul kabr merhaban we ehlen. Hoş geldiň diýip aýtýar diýýär. Beter gawatyp geldiň. Ama inke in kunte la habba men yemşi ala zahri. Men arkamdan ýörüýärden ýer kepbejek, Sen hemmesinden beter, sen sylaglyň, indiki sen maňa bu gün tabşyrdyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtdy. Ýer kepläp gözüniň ýeter mygdarça gabyr giňelip, we ýuftahu lehu babun ilel jenne, jennetden ýaňa baran gapy açyljak diýýär. Ta ki. Kyýamata çenli şu zady şoň görüp ýatmaly. We iza dufinel abdul fajir ewul kafir. Bir fajir adam ýa kafir adam gömülse diýär. Kafir kafir da. Fajir diýip kime diýerler? Äşgär günä etýärler. Peygamberimiz näme diýýär bilýärmi? Kullu ummeti muafatun. Meň ummatymyň Allah Taala hemmesini afw etse damary illel mujahidin. Meger aşgär günä etýärler diýipdir da. Aşgär günah etmek beter najur-da. Sen şu wagt bir seň öýüňe myhman bolup gelýär. Senden ogrynça bir zat etse eder, sende habaryň ýok, bu çykyp gidipdir-da. Seň tersiňe-ha, bilýäňmi? Hamana sigaryň külüni halyň aşagyna tyksa. Ýene bir zady başga bir zady ogrynça. Ýok, gelip seň öýüňe gelip-de barahym hakky ters dursa, öwlak gapyňdan getirersiň şony. Gitjek diýende wagtynda gitmese, ýene bir zat etjek diýende etmese, sen öwlak şony getiresiň gelenak. Onsoň şu älem jahan Allah Taalanyň mulky, bizde şu taýda myhman, hata etmeýän ýok, güne etmeýän ýok. Her ynsanda bolýan zat, ýöne innallaha yuhibbut tawwabin, Allah Taala toba etýänleri gowy görýär, ýöne aşgär günahda gezmeli däl ýöne. Haýsy bir günä bolsun. Bu fezai mejazi giräýen internetiň üstüne ony ýarym sagat wagtyň boş geçipdir. Dolanýan ýaly bagyşla boly. Emma aşgär günä etmeli däl. Aşgär günä gynansak-da şo biziň aramyzda beter käneligir ýani. Hazreti Ibn Abbas radıyallahu anh'a sorapdyrlar, ya Ibn Abbas, şu günah kebire diýenleri 7 dänemiş diýipdir, şon bir hadysda 7 däne gelir la. Yzyn yzyn 7 zady peygamberimiz günah kebire diýip aýtdyr. Allah Taala şirk getirmeklik, ýalan aldamaklyk, töhmet gurmaklyk, pakdan hele töhmet gurmaklyk, gıybet etmeklik, jadu jembel etmeklik. 7 zatda yzyn yzyn aýtdyr da. Öyle İbn Abbas radıyallahu anh soranda ki günah kebir 7 däne, onun 70 däne de vardır diýipdir da. Belki 70 däne şaý kän bolsun öýde munda ýalňyş alak. 70 70 vardır diýipdir. Günah kebiri beterken, on biz özümiz şerigat'a çekip görmeli. Biz var ahim günah kebirlerden çykmaly. Ha, şu beter bir muhim zat. Ýoham näme bolýar? Fajir bolýar da. Fajir bolýar diýen. Halkyň eweni bilen, halkyň söýeni bilen, seweni bilen biz gawy bolmaýarys kim. Hudaý Tagalaň ýanynda gawy bolmak arz etmeli. Onsoň şondan telek adam gömülipdir, kafir adam gömülipdir, gabyr ýakyn dogry tersine la merhaben we la ahlen beter teleke dik gelipdirsiň, ýalňyş gelipdirsiň diýen gürrüň meň üstümdäki ýörüýärden hemmenden beter sen men ýigrenýärdim. Bu gün sen maňa tabşyrdyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýan gabryň özi. Feýelteimu aleýh. Hatta ýeltekiýe aleýh. We tahtelife gabry şony gyzyp, Pygamberimiz şonda ellerini şeýtdi diýýär-de, şu barmaklar şu forma girýär, gapyrgalar şu forma girer diýdi diýýär, bir-birine. Sebäbi sen şonda eliňi şu tiken dürtende hewaý diýýäň-de bilýäň, o şu taýda ne forma bolar biziň halymyz şeýle bir ýagdaýa düşsek Hudaýlyk. Hawa, Pygamberimiz barmaklaryny bir-birine saldy diýýär. Fi jawfi ba'd aýtdy, we yuqayyidullahu lahu seb'ine tininen. 70 däne ýylan Şoňa musallat etjek. Eger şo ýylanlaň birden biri ýeriň ýüzüne demin salsa diýipdir, ma enbetet şeýen ma bakiýetid dünýä. Dünýe dünýe bolar bomba atom da bomba atom. Dünýe dünýe bolar şo ýylanyň deminden şo tada dige ot gögermer diýipdir. Şijre bir zäherli zat Hudaý saklasyn ýani. We ýahtişnehu diýýär. Dişlejekler. Hatta ýufta bilasa. Ta kiýasan. Haçana çenli ta kyýamat çenli diýdi. Zor şo bolup durjak, zor şo bolup durjak bolýar. Ki o bir jelsede men aýtdym ha, bir gürrüň. Bir 18 ýaşyndaky jawan oglan men muny göreme 4-5 ýyl boldy muny. Şu internet, internetde täze çykyp gelen wagtlady. Bir 18 ýaşynda jawan oglan, musulman Muň gabra gömýärler, soňram bir, bir zat bolup, kalboşşikafi bir zat diýip bir zat öldürilipdir, çykarylyp ýamaşjadan görmeli bolýarlar da. Ýene sen şuň çehresi ýok, sen wehşetni akda, bir owadan oglan özü. Bir owadan oglan, Om sorapdylar, näme etýärdi şeý? Namaz okymady, muzik gulak asýardy diýipdir. Iki zat. Namaz okymady, muzik gulak asýardy. Şu iki zat gerekli fakat şo bilen şeýdip dur Hudaý saklasyn. Allah taala haýyr etsin yani. Tam Peygamber sallallahu näme diýýär soňky sözünde sada? Gabyr diýerler diýe jennetden bir bag, ýa cehennemden bir oý diýip aýtdy diýýär. Oň şu taýdan ýani beter bir fikr etmeklik gerek biz öz soňumyza. Xeyr ya Hudaýa kabul darameli, Huda onlara kabul nedare diýýär. Men şu wagt Futuhoşam okyp ýan. Öten hem oturan ýatyp galypdym. Sagat birde de turdum bilen soram. Sahabalaň jeňi bar. Iraniler bilen hatyndy. O Iraniler kowat ateşperest. O aňyrda Rumylar bar. Olar-da Hudaý diýip uruşýar, bular-da Hudaý uruşýar ha. Sen Rumyda Mesihi da. Olar ey Hudaý, pygamber, Isa bize kömek eder, nusret eder diýip başlaryna gaýha. Hudaýyň adyny getirýärler. Bu tarapda Hudaý diýipdi, o tarapda Hudaý diýipdi. Ýöne Heliýa Hudaýa kabul dara, meni Hudaý onlara kabul nadar diýýär. Ne kadar adamy Hudaý kabul etýärler, emma Hudaý olary kabul edenak diýýär, bilýäňmi? Şondan gaty gorkmaklyk gerek ýani. Hazreti Jabir bin Zeyd radıyallahu anhu sahaba ölmeli wagty gelende muňa diýipdirle, bir zat iýesiň gelse diýipdir. Ony iýesi gelýän zady ýok. Ony Hazreti Hasany göresiň gelýär diýipdir. Hazreti Ali radıyallahu anh ogly bar, Hasan, Huseýn. Hasany göresiň gelýär diýipdir. Muň gitdi diýdi Hasanyň yzyndan. Hasan geldi diýip atam. Muň aýtdylar diýip şeýle şeýle Hasan geldi diýip aýtdylar diýip. Ony aý dogan diýipdir. Göçmeli wagt şu wagt diýipdir. Men-ä barýan diýipdir. Belli däl diýipdir. Jennete garşy hem barýarmy ýa jähenneme garşy hem barýarmy diýipdir. Bu da sahaba şeýle gorkýar bilýäňmi? Sahaba öljek bolupdy. Gaw adam ýanyna çagyrypdy. Şoňa diýipdi men gaýgysy bar-da ýüreginde bilýäňmi? Men jenneti ýa jähennemiligim belli däl diýýär. Ol näme şoňa gaýga giripdir, olaň muallimleri gaýgyda bilýäňmi? Muallimleri Muhammed Musa aleyhisselam näme gaýgyda özi. Şoň Hudaý Teala pygamberimize Kuranda diýipdir, näme diýipdir? Ve lewla en tebbetnake ey Muhammed Mustafa eger biz seni gaýym saklamasak laqad kitte terkenu ileyhim şey'en qalila. Sen ne kafirlerden ýaňa meýil edersiň diýe. Pygamberi kim saklapdyr? Hudaý saklapdyr ýani. Biz hem şu gün öz bolup berşimize paňkarlanmaly däl ki biz Palan, ýa belli däl, terekeden tereke adam gawy bolýar, gawudan gawy adam-da tereke bolaýýar. Tuleýhe bin Huweýlet diýen adam ha, murtet bolýar bilýäňmi? Taja ki men okydym iddiaýy pygamberçilik diýdi. Pygamberçilik iddia edipdir da. Kim aýtýar şu dolanar diýip. El çek baba, he? Şu dolanyp soram muhlis adam bolup jahatdan nagadyr ha işleri bitirýär bilýäňmi? Belli däl, telekeden telek adam da gawa bolan We gawdan gawa adam da ol abed bersisa we bersisa. Gawdan gawa adam, abed adam. Soňy bibat bolsa bolan bary. Şonda näme ders almaly? Bolup beşiňe paňkarmaly däl. Tekepbür almaly däl, halkyň bolup berşini görüp, olary zelil har bilmeli däl. Bolup berşini ýigrenmeli, özüni ýigrenmeli däl. Etýän amallaryny ýigrenmeli, he? Onuň mana özlerini ýigrenmeli däl. Belli däl şaýat dolansyn, aý mundan dolanan ýok, belli däl. Şaýat o dolansyn, bizi beýlek dolanaýly bilýäňmi? Hiç bir ynam ýok ýani geljege. Tekepbürden Allah gorasyn ýani. Temimi Dari rahimehullah diýýär, wagty bir imanly adamy Allah ta janyny alma bolanda, Hudaý Taala diýip aýtýar diýip bar. Falan bendämiň ýanyna, meň dostumyň ýanyna janyny al diýip aýtýar diýýär. Men ony hem hoşlukda, hem kynçylykda imtihan etdim diýip aýtýar diýýär. Imtihan bir umuman şol pikir etýär-de, imtihan fa kynçylykda mı diýýär. Ve belewnahum bil hasenati ve seyyiati leallehum yerciun ya Hudaý Taala. Ve belewnahum biz şol imtihan etdik bil hasenati gawlyklar bilen ve seyyiati kynçylyklar bilen. He? Näme üçin öwürsin diýe. Tarap musulman toý tutýar da, toý saňa bir imtihan. Men bir toý tutýan diýe da bilýäňmi? Men bir palan etýän. Hoşluk imtihanlygy biziň ýadymyzdan çykarlar. Haý şu kynçylyk, mezilçilik, garypçylyk, ýene bir zatçylyk imtihanmyka diýýär. Allah Taala beý diýmäpdir. Wa balawnahum bil hasanati. Gawulyklar bilen Hudaý Taala imtihan etýär, bilýäňmi? Gawulyklarda da Hudaý Taalaň aýdandan çykmaly däl ýani. Onuň şonda bar gawlukda da, hoşlukda da narazy men imtihan etdim, men aýtýan jilem bolup çykdy. Getiriň şony diýip aýtýardy Hudaý Taala, dünýäň kynçylyklaryndan çykjak çykarmaly diýip aýtýardy. Halas boldum. Şonda Hazreti Ezrail Aleyhisselam melekül maut 500 perişde bolup gelýärdi diýýär. Ellerinde hoşbu hoşbu deste deste güller bilen Desse gülleri eke şonda reýhan bar, her gaýsynda 20 däne reňk bar, hoşbu, hoş mylaýym, awadan. Hawa. Ondan başga her perişdäň elinde bir ak äbrişem bar diýýär. Keşinde moşkuň ysy gelýär. 500 perişde bolupdy, gelipdi diýýär. Şeýle daş töweregine ýakyn tirlenýärler diýýär. Melekul Maut Hazreti Ezrail sen baş ucunda oturýar diýýär. Başga perişdeler şeýle daşyna aýlanýarlar diýýär. Otam şondan ele ýana oklaman durýarlar. Oňa kädi ýaňky hoşbulardan burnuna berýärler. Şopar Malahym gerşiniň aşagynda. Gawy desmal goýýarlar, jennetden gapy açýarlar. Nygmatlary kök edýärler. O tarapdan hury gyzlar gözlerini görmände janyny çykarjaklar, şuny gawulyk bilen janyny aljak bolýarlar-da. Şu hoşluk bilen şu zatlary bir görüp, nygmatlary görüp bitap bolýar diýýär-de. Futuhat Şamda gelýär, sahaba öljek bolup ýatyr bilýäň. Sahaba öljek bolup ýatyr, o doganynyň ýanynda ýagdaý näce diýýär. Ýatan ýerinde ine hury aýna gele gelýär-de. Ha gözüme görünip dur şu wagt diýýär. Maňa gözleşip dur diýýär, men janym çykmaklyga diýýär-de. Jany çykýar şu taýda. Allah haýyr jeza bersin Muhammed Musa aleyhissalama diýýär şolar. Ki bize şu form diýýär, nygmaty ýetirdi diýýär bilýäňmi? Maňa din nagat zähmetler bilen ele ýetipdir bilýäňmi? O Hazreti ýaňky Omaryň hakyny bejerden film bardy bilýäňmi? Şol köp kafiriň öňünde fakat sen özüň bir tesewwür et şolaryň öňünde durmaly. Sen özüň şoň ýerine goý diýende. 900 müň nefermiş çyka. Sen 900 müň nefer Ýermukda 900 müň nefer bolýar. 1 milliardyň bäri ýany näme? Bular näçe? 41 müň nefer. Şonuň içinden piruz bolup çykmaly. Nägadar jan beripdirler. Hazreti Süleýman ibn Halid bar, Süleýman bin Halid. Hazreti Halidden ýatda biz. Halid bin Welid, Süleýman bin Halid. Hazreti Süleýman şehit bolýar, bilýän. Hazreti Halid nägat ogluny gawurarmyşdyk. Atyke habar gelýär, sen şeýle şeýle ogluň Süleýman öldi diýene gün bihuş boldy diýdi. Özünden gitipdir kuldan. Şagat narahat bolupdyr, bilýän. Nagadar ulakan ulakan sahabalar jan beripdirler ki, şu din ele gelipdir, bilýän. Biz bu gün kef etmejek bolýar. Gürrüň etmejek bolýar. Onsoň şondan ýaňky porum-porum nygmatlar ýaka kök edip, kök edip, şon gawlyk bilen janlanjak bolan hem ahyr Melekel Mewt şeýle şeýle inälekem we ashabul ýemin fi sidrin mahdud eý mübarek ruh çyk inälekem bir hoşluklar bar fi sidrin mahdud inälekem daragtda konarlar bar tikensiz we talhim mandud ulakan muz baglar bar duran muzlar bar we zillim memdud ulakan kelewe bar we ma'in meskub akyp duran suwlar bar We fakihetin kesire, köp miweler bar. La maktuati we la memnua, tökenmek ýok, mundan iýmeli, ondan iýmeli däl diýen gürrüň ýok. Gel şondan ýaňa çyk diýip diýe, ýakyk diýe, hitap edip diýe, suratyny ýakyn hoş etýärler diýýär. Ýuwaşjakdan gawulyk bilen eýni bir ene oglanjyk bilen kepleýär, şo bilen kepleýşi ýaly kepläp, gawulyk bilen, hoşluk bilen diýe, eýni bir gyly ýogurtdan çykararlar, şon ýalak diýe janyny alýarlar diýe imanly adamyň. Onda-da gyn zat diýýär, Hudaý sakan jan bermek. Boldum hawa, osam ruh indi şeýle çykyp, bedenden çykyp urýar-da. Şu gözün şeýle açyk galýandyr adam, şo ruhy gözäk galýar diýdi adam. Osam şonda diýýär, bedenden çykdym hawa, perişdeler aňyrdan salam bilen gelýär diýýär. Perişdeler salam bilen gelipdi şeýle buşluk berýärler. Kuranda gelýär, Ellezine tetewaffahumul malaiketu tayyibin olar eke perişdeler şolaryň janlaryny arassalyk bilen, ýagny arassa bir halynda, mu'min bir hallaryny alypdyrlar. Ýekuluna selamun aleýkum perişdeler salam berjekler. Selamun aleýkum, selamun aleýkum diýip perişdeler gelmän durýar diýýär. Udhulul jennete bima kuntum ta'malun. Eden işleriňiz derekli geliň, jennete girin diýip diýýär. Perişdeler buşluk berýärler diýýär. Onam ştada jeset bilen ruh kepleşýär diýýär. Ruh çykyp urýar, şu jesede hitap edip, Aý sen salamat bol, ýüzüň ak bolsun diýen ýa türkmen dilde. Men kömek etdiň täşli okymaklyga, ýaltanmadyň, günäden gaçdyň diýip diýýär. Ruh diýýär, jesetden ne teşekkür etýär, o tarapdan jeset de diýýär, ruhdan teşekkür etýär diýýär. Ondan çykyp uran şudur göňe. Otam şonda ýeriň aglaýan ýeri bar, asmanyň aglaýan ýeri bar diýýär. Şo şo biz ämal etýär, ämallarymyz göňe gitýär. Ýeri ki biz ibadet etýär, indi kyýamatyň şaýatçylyk berjek. Indi amallar gat boldy, şu zady ýer aglajak. Şu purtuna bar ahim ýaňky asman da aglajak diýýär. Kuranda gelýär da, "Fema bakat aleyhimus sema'u wal ard." Ol kafirlerden üçin asman aglamady diýýär da, ýer de aglamady diýýär. Emma imanly adamlardan çünki namazly, dehretli gezýärler, başlardan yslama görä, şu gezip bilen ýeriň amallary iki saňa deriçe goýlupdyr göňe çykýar, asman aglajak imanly adamdan çürim, o şu suratynda ýer de aglajak diýýär. Otam şondan münýär, ruha çykdyn, gosul bermän durýarlar diýýär otam. 500 perişde ýaňky daş-töwerege aýlanman durýarlar diýýär. Adamlar-da ýuwýarlar, perişdeler-de ýuwýarlar diýýär-de. Olar öz ýuwgusyny, bularyň öz ýuwgusy diýýär. Beýlek dolanda perişdeler beýlek dolaýarlar diýýär. Kefen geýdirýärler, perişdeler kefen geýdirýärler diýýär. Öz kefenleri iki taýdan jennetden getiripdirler. Atyr urýarlar adamlar. Olar-da atyr urýarlar diýýär. We şu suratynda. Gapysyndan ta gabrystana barýança iki gapdaldan ystygybala durýarlar diýýär. Falany gelýär diýip diýýär. Şu form bir sylag hormat ediljek. O tarapdan iblis gaty narahat bolup, şeýle bir aglap, öz ýaranlaryna gaharlanyp şeýle-şeýle nä form boldy şeýleňizden çykady, onda bu mäsum diýip aýdylýar-da. Saklanan bu bilýäňmi? Mäsum manasy näme? Saklanan. Mäsum bolmak haky pygamberleň derejesi. Yani biz hem Hudaý taýdan saklanmaklygy islemeli. Bilýäňmi? Saklanmak ýaly sen gory özüň. Hatda şu zamandaky günä etmeklik beter asan boldy diýen. Ondan ruh çykdy, ştada Hazreti Ezrail aleyhisselam ýaňky ruhy diýä alyp diýä asmana çykyp bolýar. Jeset ýatyr heniz tada. Jeset gabra gömmülden öwünçe ruha ştada näme etýärler? Hazreti Ezrail aleyhisselam melek ölmek üçin alyp diýä göňe çykýar. Aňyrdan öwünden Hazreti Cebrail aleyhisselam 70 müň perişde ýaňky öwünden çykyp, şeýle-şeýle muňa buşluklar berip, zatlar edip, şu suratynda muny äkitýärler diýä, arşyň aşagyna sejde etýär diýä Hudaý Tagalak diýä. Sejde etýär diýip aýtýarlar. Om ondan soňam ýamaşşadan ol gabra gömülýär-ä, şonda ruh gelip öwürtip alan ýamaşşadan jesede girmeliler diýen. Om jesede geli janaznama okydylarmy, şo alyp barýarkaly öwrüp gelýär diýär depeden. Hoş bolup kaddimuni, meni äkidiň, çarmyha äkidiň, hoş bolup bir gygyrýar diýär şol adam. Onam şondan bar, bar hawa gabra salýarlar soň. Gabra saldy, gömdüler, adamlar çalamjak çykyp gaýtýandylar, bilýäňmi? Şu wagta çenli gabrystanda hiç bir guş höwürtge goýanak diýýär. Eşitdiňmi şony? Gabrystanda guş guş. Guş höwürtgesi bar-da. Höwürtgejigi bar, hem çagajyklar, ýumurtgajyklar bar ýa-da hiç bir gabrystanda guş diýe höwürtge bejermeýär. Şonda azaby gabyr bar. Olar şony eşitýärler, biz eşidemzok. Gadym türkmenle men öz eşiten gören adamlardan aýt eşitýän-de, eşitdim-de. Indi bu adam aşy motor bolugly. Şu ölüni göldümi, gömdümi, çanjak gaýdarlar içka. Näme diýip eşek mindiren ak diýe dogry. At mindiren ak diýe. Ürkýe diýe şondan hewre gaty. Şu içerde azaby gabyr bar. Imanly bolmasa azaby gabyr bar şeýle. Imanly bolan adama da bir sykyp bir suratynda bir güýç köke diýe diýe. Ondan şondan gabra goýulýar hawa, adamla gaýtdymy, ruh öwrülip, tuada ruhu pygamber hak ruh adandy, çykdy, arşa garşy çykardylar, secde etdi, öwrülip geldi, indi depeden gelýär, göm çykyp gaýtdylar, ruh öwrülip ýa şo jesede girmemişler. Ondan hak eden amallar namaz sag tarapda durýar diýe. Arada sol tarapda. Metjide gidipdir, aýaklary, ol aýak ujunda. Kuran okypdyr, baş ujunda. Sabyr da gapdalda durýar diýýär. Oba aňyrdan ferişde ýaňky, ýaňky Munker Nekir bar-da, gelýärler diýýär, gelip şoň ýakynlaşjak bolýarlar, goýanaklar diýýär. Namaz aňyrda dur diýip aýtýar diýýär. Indi men namaz okaýan adam. O gapdaldan geljek bolýar, arada gelýär diýýär. O gapdaldan geljek bolýar, Kurany gelýär diýýär. O gapdaldan geljek bolýar, metjide giden gelýär diýýär. Sabyr da bärden gözläp dur diýýär. Oňa aýtýar diýýär, sabyr siz özüňiz dil birikdirdiňiz, muny goraýardyňyz. Men-ä siz başarmasaňyz barjakdym. Siz indi özüňiz başardyňyz. Indi hälki öde syrat köpri bar, başla hesap mizan kitapda men şo taýda şoňa kömekçi boljak diýip aýtýar. Onsoň aňyrdan perişdeler gelýär-de, onda-da duran haýbat gözleri da bark urýar diýýär. Sesleri eýni ýyldyrym ýalak diýipdir. Dişleri olakan eýni sygryň şahy ýalak diýipdir. Nefes çekende agzyndan Ot çykýar diýýär Hudaý saklasyn. Saçlary olakan aýaga ýetýär. Olakan heýkelli iki gerşleriniň arasynda gowy görseň baragyn. Näçe ulyk ýol etdi pygamberimiz. Afu bilmeýärler diýýär külli. Güzeşt ýok olarda. Imanly adama zerer bermeýär. Ýöne şoparyň Hudaý Taala şolary gaty ýürek ýaradypdyr diýýär adam. Duran haýbat Onam şondan elinde bir ulakan çekiç bar diýýär. Hudaý saklasyn, ynsyzyn üşse-de göterip başarmar diýipdir. Şonda otur diýip aýtýarlar diýýän ölen adama. Ýatyr-da şeýle, şonda şeýle oturýar diýýär, kefen süýşüp göbege gelýär diýýär şonda. Ýan başyna gelýär diýipdir hawa. Rabbyň kim? Mar rabbuk Rabbi Allah diýip aýtjak. Mä dinuk Islam diýip aýtjak. Imanly adam da. Men nebiýuk Muhammed Mustafa aleyhisselam diýip aýtjak. Şonluk bilen şeýlem hawa ony dogry aýtýarsyň. Şoňa ýaňky gabryň diwarlaryny aňryk aňryk sürüp bara, giňeldip başyňy galdyr diýip aýtýar diýýänka. Oň başyňy galdyrýarlar diýýär. Oň bir jennetden bir gafa gözi düşüpdi. Enälekem ey Allaň dosty, seň bolmaly ýeriň şu diýip diýýär. Şony kök etýärler diýýär. Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr şonda, kasam bolsun ol bir zat ki men şoň janym şoň elinde, şonda şeýle bir hoş bolýar diýipdir. Hiç hoş hoş boljak diýipdir diýýär. Ebedi piruzik bardy da atam. Otam perişdelerine aýtýar, aýak ujuňa da diýip aýtýar diýýär. Aýak ujuny gözlände jähennemi kök etýärler. Şu tasy Allaň dosty, sen şundan nejat tapdyň diýip aýtýardy diýýär. Ýa jennet ýa jähennem gabyr diýýärler. Şygady hoşal bolýar diýýär. Soňram-da gabry o jennete garşy açypdyr şu suratynda hoş mylaýym hawa ta kyýamat çelim gelip durjak. Şo taýda üç däne sorag jogap berdimi? Hakyky şeýle ruh gitýär alem erwaha, âlâ alliýin jennet beýle. Şo taýda näme nygmat bolsa eýnin gabyrda-da bar. Ýatýaň-a ýataňda sen diş ýürýäň, dişiňde seň ruhuň çykýa. Eýnen şo görýän zadyň jesede täsir goýýar dämi? Hopugyp turýaň, kalbyň urup turýa, başga bolmap turýarsyň, eýnen şo suratynda şo tada ruhlar bolýa jennetde, gabyrda jeset bolýa, ikisi şo suratynda irtibaty beter gawy bolup, näme nygmat bolsa, o-da şo tada bar diýýär. Emma teleke adam bolsa, teleke adam, Hudaý Tagala aýtjak diýip baryň, meň duşmanyň ýanyna gidiň, janyny alyň, şyga sylag etdim, hormat etdim, zat etdim, hiç bir gadyry bilmedi, getiriň, tembiýe etjek diýip aýtýar diýýär. Onuň şonda Hezreti Ezrail aleyhisselam Melekül Mawt geljek. Häki 500 däne perişde ýanyna hawa, bir wehşetnak gyýafaty bar diýýär Hezreti Ezrail aleyhisselamyň özi. Bu wagtda Ibrahim aleyhisselam Hezreti Ezra aleyhisselam ýanyna gelende, oňam oňa diýipdir-de, sen gawy adamlaň, telek adamlaň janyny näme formalýaň diýipdir. Hezreti Ibrahim aleyhisselam sorapdyr-da. Melekül Mewt Hezreti Ezra aleyhisselam Ibrahim aleyhisselam ýanyna gelende, sen telek adamlaň janyny näme formalýaň? Ony ýa Ibrahim sen muňa çydamarsyň diýipdir-de. Ony bir göreýin diýipdir-de. Ony bir aňryň diýipdir şondan. Aňryň bakan şo, bäriň bak diýipdir. Küllen özünden gitdi diýipdir Ibrahim aleyhisselam. Hezreti Ibrahim aleyhisselam özünden gitdi. Bir wagtdan huşa gelipdir. Ony o dünýäň azabyndan başlap gerekkä, seni görsem boljak diýipdir. O dünýäň azabyndan başlap gerekkä diýipdir. Gawa adam ruhuny näde janlanýar diýipdir. Bir dolan diýipdir. Dolanyp, bärik dolan diýende bir hoş mulaýym, awadan gara saçly, ak ýüzli bir awadan hoş bu mulaýym jawan oglan. O dünýäň nygmatyndan başlap gerekkä, seni görse boljak diýip aýtdy. Şu forum Hudaý saklasyn otada güýçli güýçli zatlar bar. Allah gorysyn. Wehşetnak suratynda onki däne gözi bar diýipdir. Elinde ulakon çekiç. Häki hütdük bar hütdük. 500 perişde ýanynda mis bar diýe cehennemiň mislerinden. Cehennemiň malahym ýaňky köllerinden alyp gelipdirler. Şallaklar bar elinde otdan. Hawa, geleni şu güpbüldedip burýar diýýär. Gelen şu güpbüldedip burýar diýýär. Onuň şu suratynda baş ujunda oturyp, eňeginiň aşagynda ýaňky misi goýup, şondan vurmana durýarlar diýýär. O da küllen bihuş bolýar diýýär. Aýagynyň ujundan ta dize gelýänçä jan çykan muny gurýarlar. Ýene-de göbe gelýänçä, ýene-de gursa gelýänçä şeýle gura, gura, gura çykaryp-da bar suratynda ýör cehenneme garşy diýip diýýär, ýakyn alyp gaýtýarlar diýýär. Onsoň şonda häki bitada o mamla ýene-de baha, jeset bilen ruh ýene kepleşýär diýýär. Ruh jesede sögýär diýýär, jeset-de ruha sögýär diýýär. Ha, sen şeýtdiň, sen beýtdiň. Ol asmandan, ol asmandan ola aglaýan ýeri ýok, ýerden oňa aglaýan ýeri ýok. Iblisler, şägirtleri hoş bolup, şeýle-şeýle biz jähenneme okladyk diýip, şol jesedini gabyrda goýarlar şol, daryň direň bolup ýaňy başda gürrüň berdim-ä. Şo porum belalar başyna gelip bar ahim, şu suratynda Hudaý saklasyn ta kyýamaty çenli şu suratynda bolup durjak diýipdir. O tada Ebu Eyyub radıyallahu anh diýe bir taýda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýe Medine Münevvere'nin daşyna gitdik diýe da. On barýa hak diýe bir imin ses eşitdi diýe Peygamberimiz. Onda näme ýa Resulullah? Onda şu tada Ýehudiler bar gabyrda, şolara azap berilip dur diýdi. Ýene bir Peygamberden gatyr bilen barýan bolmaly, sahabalar-da bile barýar. Benu Neccar diýen bir däne gabilaň bagyndan geçmeli bolýarlar. Şo tada biz de ýanydyk diýe, Peygamberden gatyr diýe, ýaman gorkdy diýe şonda. Tisginip tas Peygamberden gaçyrýarmyş üstünden. Ýykylýarmyş Peygamberden gatyryndan. Otam şonda diýe 5-den 6 däne gabyr bar. Peygamber sallallahu diýdi, şu gabyrlary kim tanýar diýipdir. Durlaň biri men tanýan. Haçan öldi? Yslam dini önçä öldi. Şeýlemi hawa, onda şu başlara azap berilýär diýdi da. Gabyrda şu başlara azap berilýär. Peygamber aýtdy diýe, eger size şiňi köketmeklikden gorkýansyz ölüler bilen gömmersiňiz diýipdir. Ölüler bilen gömmersiňiz diýipdir. Ýogsam doga etjek diýipdir, şol cehennemiň bagşda gabryň azaplaryndan bir mudar size köketmeklik diýipdir. Bir mudary köketmeklik diýipdir. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, Hudaýdan soňumyz iman etsin. Şu da biziň aýendämiz bilýäňmi? Bize bir güzeşde bar. Kuranda Hudaý Taala şony aýdypdyr. Bize bir aýende bar. Şonda Hudaý Teala Kuranda aýdypdyr. Biziň güzeşdämiz näme? Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Ynsany Allah Teala biz palçyň çekirde hulasyny gumuň çekirdesinden ýaratdyk diýýär-de. Thumma halaknan nutfe, thumma ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin. Sonra bir damja suw edip diýe, enen göwresini okladyk diýe. Thumma halaknan nutfete alaka. Biziň güzeşdämiz şindi. Biziň geçen döwür şu enen göwresinde ýaşaýyş. Şu damja suwdy diýe, Thumma halaknan nutfete alaka, garagan etdik diýe. Fehalaknal alakate muzga, bir bölek et etdik diýe. Fehalaknal muzgate izame, soňra da süňk etdik diýe. Fekesewnel izame lahme, soňra süňke diýe et geýdirdik diýe. Thumma enşe'nahu halkan ahar, soňra jedid bir zat jan berýär Hudaý Taala. Ha? Thumma enşe'nahu halkan ahar, fetebarekallahu ahsanul halikin. Nagat awudan endaz etip goýupdyr. Hemme zat öz jaýynda. Şu barmakda Hudaýa şükür bir medeni ulalýar, bilýäňmi? Biziň gatlymyz ösýär, şu barmakda-da össe, başy bir şey edip bermeli däl, bilýäňmi? Dişlerimiz de şeýle. Endaz etip goýupdyr da, bilýäňmi? Doly ösmeli bolsa şu zatlar, bilýäňmi? Gulak doly ösmeli bolsa, burny doly ösmeli bolsa, dodak doly ösmeli bolsa, başga bir zat bolup çykjakmyş, bilýäňmi? Emma Hudaý Taala jesede-de destur beripdir. Allazi halaka fesawwa fekaddara thumma hada. Endaze beripdir el, aýak, göz, gulak hemme zada. Biziň göz eşdýänimiz şol. Şu günki gün şeýdip ýaşap gezip ýat. Inäki bizde aýende bar. 5 günlük dünýä allanmaly däl. Dünýe biziňki Hudaý ta bizden üçin goýupdyr. Ýöne allanmaly däl şoňa bilýäňmi? Yslama görä ýaşamaly. Bir ulakan gazan süýt Ulakan gazanda tesewür et. Bir malaga ýogurt guýýarlar. Otam hoş mulaýym edip basyrýarlar. 10 sagat, 12 sagat. Külün üýtgeýär. Tebdil bolýar külün. Başga bir zat bolup çykýar bilýäňmi? O başga bir zat, bu başga bir zat dändi. Biziň de gönezligimiz, biziň süýtligimiz gawy. Ýöne şu süýtlük eger barahym Bir tebdil bolmaly bolsak, gönenliklerimizi dogrulamaly. Biziň gönenligimizde gürrüň bar. Biziň gönenligimiz näme? Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünipdir. Biz şunu düşünmän aýdyk diýip. Biz namaz düşünmän okaýas. Biz Kur'an düşünmän okaýas. Şu üç zat gönenlik adama. Şu üç zady dogrulasak barahym, meni seni tebdil bolýar. Başga bir adam bolýar sen kullan. Fikriň başga bir zat bolýar, oýuň başga bir zat bolýar. Duýgyň başga bir zat bolýar. Düşmüň başga bir zat bolýar. Halkyň gülüp duran zady sen aglarsyň otam. Halkyň aglap duran zadyna sen gülýärsiň otam. Şo näme diýip? Adam tebdil bolýar. Olam şu azdan az şu üç täne nygmatyň ýaşaýşa gelmekligine gaty zähmet çekmeli. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeli. Namaz düşünip okymaly, Kurany düşünip okymaly. İnşallah şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.